Hormatly Inaşgabat redaksiýasynyň okyjylary, şu gün Kitap ösüşiň we hyzmatdaşlygyň ösüşiň ýolunda atly halkara sergide biziň bilen Buşluk hususy kärhanasynyň mahabat firmasynyň menejeri Aýna Taňryberdiýewa. Aýna, ilki bilen öz firmaňyzyň, öz edaraňyzyň alyp barýan işleri barada bir tanyşdyraýsaňyz. Biz Türkmenistanda reklama ugrundan, mahabat ugrundan islendik harytlary etýäs. Lýuboý dürli razmerlerde, ölçeglerde tabliçkalary, zolota, serebro i güne zada poslamaýan materiallardan kaçestwennyý tablisalary etýäs w osnownom. Siz diňe Aşgabatda hyzmat berýäňizmi ýa tutuş Türkmenistan? Türkmenistanyň islendik ýerinde. Nirä bolsa zakazlarymyz bolsa gitýäs. Ýörite işgärlerimiz bar. Indi şu ýerde ýol belgileri ünsümizi çekdi-de. Şu biziň Aşgabatdaky görýän ýol belgilerimiziň belli bir bölegini siz ýerine ýetirýäňizmi? Hawa. Şäher häkimlik bilen işleşýäs. Şolar nähili ýol belgileri gerek bolsa, şoňa görä boş znaklaryň üstüne ýelmäp berýäs. Mundan başga-da size bilim ojaklaryndan, mekdeplerden zatlardanam sargyt gelýärmi, sargaýarlarmy? Islendik mekdepleriň tabliçkalary dürli görnüşlerde şu taýdaky görýän tabliçkalaryňyzyň islendik görnüşinde şo kabinetlere, mekdeplere, klaslara, otaglaryň içine stendleri her dürli razmerde edip berýäs. Nememi, ýörite enjamlaryňyz bar şeýlemi? Niräň tehnologiýasyny ulanýaňyz esasy? Tursiýanyň. Türkiýäň, Türkiýe Respublikasyndan getirilen. Stikerli, zatly, 3D printeriňizem barmy? 3D printer, stiker peçat, banner peçat, holst peçat i dürli razmerde, ululykda edip peçatlar edýär. Indi siziň şu sergiden nähili zat, nähili garaşýan, nähili netijä garaşýaňyz şu sergiden? Şu sergiden soň hasam uly zakazlara garaşýas. Uly sargytlara. Hawa. Bolýandyr siziň işiňizde üstünlik arzuw edýäs köp sag boluň.